Salam vatandaşlar, salam Halmurad ağa, salam Sapar ağa. Vatandaşlar, men geçen çıkışımdan soň han näme etmeli, nire barmaly diýip köp ýazypsyňyz, köp sorag beripsiňiz. Menem şoň oturup pikirimi jemläp size näme etmelisiniň, nire barmalysynyň, nädip şu prezidenti kanuny ýol bilen, şu büyük kanun oturan prezidenti kanuny ýol bilen aýyrmagyň reseptini ýazdym. Diňleň netije çıkarın. Näme etmelisi? Üýşüp hereket etmeli. Vatandaşlar, vatan maňa ýa saňa diýişdirler, vatan hemmämizinki. Diýmek, her bir adamyň özüniň etmeli işi bar. Prezidentiň illegalny oturmagyna garşy çykmak üçin şeýlerek resept. Birinji etmeli zat, ministrler agdy bir bolup dilluşyk etmeli. Oň üçin näme gerek? Ministrlere pravzashitnikler gerek, güýje daralar gerek, güýje daralar ýani polkovnikler, mayorlar gerek, eskerler gerek, jurnalistler gerek. İkinji, kompromat gerek. Ýani Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogan aryndaşlarynyň, ýegenleriniň we onuň ýakyn adamlarynyň emläginiň hasabatyny toplamaly. Üçüncü, biznesmenler nägilelikleri, telekeçileriň nägilelikleri. Ýani haýsy manyda elinden biznesi alynan, ýa-ni telekeçiligi alynan ýa-da alynman, şonu öz bähwitlerine ulanýanlyklar barada, ähli Türkmenistanyň ähli telekeçileriniň üstünden şolaryň dolanýarlygy barada, şolaryň nägilelikleri pismanly görnüşde ýa-ni ýokary organlara ýüz tutmaklar gerek biznesmenler. Dördüncü, edari işgärleriniň nägilelikleri, viziatka, tutum we şoňa meňdeş meselelerde açaçan nägilelik görkezip, ýazmaça görnüşde arzalar ýa-da protestler etmeli. Beşinci, tutsawlykda ýatan adamlaryň, howsarlarynyň bir agzdan arza ýazmaklary we şolaryň gozgalagyny gerek. Bu diýdim, tutsawlyk şu wagt Türkmenistanyna gaty halkyň opşy sanyna garamazdan gaty köp sanly tutsawlykda ýatan adamlaryň sany gaty köp Türkmenistanyna. Sebäbi Satvesto deden ony Gellikari özüniň nemesini aýdyp geçdi. Näçe her milyony diýe 9000 näçeden düşýär adam, her 1 milyona 9000 näçe adamdan düşýär tutsawlykda ýatan. Bu bir normal zat däl, norma däl, standart däl. Çakdan aşa köp sebäbi şu tutsawlykda ýatan adamlaryň köpüsi töhmet üstünden, köpüsi ýa-ni neme günäsiz ýatan adamlar barda. Ýa-da möhletinden köp ýatan adamlar bar, çykarmaly wagty çykman ýatan adamlar bar, çykaran oklar şolar. Gorkýanlyklar sebäpli. Şolaň dogan aryndaşlar hökmany ýagdaýda gozgalaň etmeli. Olaryň içinden oturan ýerlerinden gozgalaň etmeli. Altıncı, daşary ýurtdaky raýatlaryň pasolstwaň öňünde nägilelikleri we protestlary hemem ýazmaça görnüşde dünýä uramalaryna we Türkmenistanyň içindäki adalet ministrligine hökmany suratda ýazmaça görnüşde nägilelik kat uratmaly. Bu zatlar men näme üçin her ýerdeki ýazmaça görnüşde arda diýen kompromat çöplenenne şu zatlar ýurt adalçylyk bolanna, prezidentligi aýrylanna hökmany suratda dokazatçylstwa hökmüne ulanylýar. 7. İçindäki raýatlaryň azyk ýetmezçilikleriniň gozgalagy. İçindäki raýatlar häzirim, içindäkilerim, daşyndakilerim häzirki ýagdaýda da protestem edip dur, mitingem çykyp durlar. Ýöne bu ýeterlikde. Hasa giňetmeli, hasam köpeltmeli, ýyglaşdyrmaly. 8. Bank işgärleriniň özünden uly ýokary organlara bankda pul ýoklugy baradaky nägilelikler we talaby hökmany ýagdaýda eger ýa-ni agdarlyk bolanna
özüňizi bankyň başlyklaryna ýüzlenýän esasy özüňizi aklayajak bolsaňyz häzirden ýoklugy barada hökmany bankda pul ýoklugy barada hökmany suratda habar beriň. Olar bilýänlerem ýöne bilse-de siz şonu ýazmaça habar berip taşlan soňkun özüňize gowalar biz habar berdik etmediler diýen. Ýanky hemem hakykatdanam Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurda dolanýar bilmedik baradaky dokazatylstwa bolup ulanyp biler şu zatlar. 9. Doktorlaryň tutulýan tutumlar we näwelli waksinalara garşy açaçan protest bolmaly hökmany suratda. Doktorlar, wraçlar siz berilýän näwelli vaksinalar urmaly däl adamlara we şu arada protest etmeli. Hakykatdanam näwelli zatlar berilýän bolsa hemem aýlyňyzdan tutulup alyp galýan tutumlar halka mut gelýän zatlary pully satylýany şu zatlar barada hökmany ýagdaýda sizem öz gedeňizde sebäbi watan hemmamize deşil sizem öz gedeňizde garşylyk görkezmeli berk durmaly şu taýda biliňiz berk goşap şu näwelli vaksinalary urmaga garşy durup hökmany suratda açaçan gozgolaň edip bilersiňiz hemem arda ýazyp bilersiňiz dünýä uramalaryna özüňizde salynýan zorluklar barada diktatorstwa barada. 10. Studentlaryň çekýän kynçylyklar barada dünýä uramalaryna habar bermeli we aktiv çykyşlar edip halky gollap durmaly studentler. Daşary ýurtdaky studentler. Hökmany ýagdaýda en atalaňyz puly berip bilmänsiz kösen duran bolsaňyz hökmany ýagdaýda bize şonýaly Rossiýada ýöne biz nähilem bolsa Rossiýada iş tapylýar ýene günümizde görýäs ýöne näder Özbegistana, Täjikistana ýa-da Belarusiýada okuyanlar aýtýan men tanışlam otaýlarda iş ýok. İşläp günüň görüp bilen nime bolsaň student bolsaň Rossiýada işläp günüň görüp bolýar. Şoň üçin diýjek bolýanym hökmany ýagdaýda dünýä uramalaryna hat ýazyn. En atalaňyzyň çekýän kynçylyklary barada hemem ýygyňyzdan ýeterlik pul bermeýänligi kösenýänligiňiz barada bulan biziň kompromatymyza gollaw bolup durar soňkun ulanyp bolýar. 11. Türkmenistan ýokary okuw jaýlaryna muallimler halky gollamagy we ýanky taleplara watany söýmek we zorluga garşy, nasilýa garşy ýani leksiýalary köp geçmeli. Bulam hökmany zat sebäbi bu Türkmenistan içindäki ýaşlaryň kellelerini ýanky psihikasyny ütgetýärler. Daşary ýurtdaklara dönük bir zat olan kellesi ütgeýär diýip ýöne bulan kellesini ütgedip psihika ýagdaýdan bulan nemesini lamad etmezligi ýaly. Ýanky hökmany ýagdaýda watan söýjilik barada hemem zorluğa garşy, nasilýa garşy esas köp leksiýalar geçin. Üniversitetiň muallimleri size-de şunýaly ýumuş. Şo siziň borjuňyz. Şu zatlardan soň haçanna güç edaralary, ministrler, prawzashyetnikler, eskerler we jurnalistler dilluşyk edilenden soň, taýin bolandan soň Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogan arnaşlarynyň we özüniň hemde ýakyn adamlarynyň ýygnalan kompromatyny dokumentlaşdyrmak hem oňa prawzashyetnikler jenaýat işini açmaly. Şo ýanky kompromat ýygnalýar hem bu kompromata hemme zat girýär. Ýanky ýazylan arzalar girýär. Dogan arnaşlarynyň eýelä oturan fabrik, zavod, luboy zavod, fabrik, luboy bir ura alsan tekstil diýjekmi, dokma senat diýjekmi, atçylyk diýjekmi, daşa biziň milli baýramymyz, ýanky itimiz üçin biziň hemme zatymyzda şoň eller bar. Şoň kompromatyny etmeli. Şu garnaşlaryň adyna näçe zatdur, ýanky biznesmenliň oklan arzalary, ýanky edari işgärlerden eden gozolaňlary, tutulukdaky hemme daşylyň hemme kompromat bolýar watandaşlar. Şu kompromat bolany dokazatylstwa bolýar. Soňky gün ýanky şu adal şkolany dünýäň ýüzündäki organizasiýalary ine biz türkmen halky bolup şu sebäpler bilen
biz şu prezidenti tutsak etdik diýip bilýärler. Ýakasyny gaýşardyp, arkaň şonu edip bilýär biziň pravazatçytniklanma, ministrlanma, ýa-ni güýje daralary we eskerler, ýa-ni jurnalistler agdy bir bolup hereket edenden soň. Şu zatlar toplanandan soň pravazatçytnikler jenaýat işini açmaly we soňra onu jurnalistler telewizionyada habar vermeli ýa-da beýle habar beriş terişleriniň üstüne hökmany ýagdaýda şowuny habar vermeli. Ondan soň watan habarlar gepleşende Gurbanuly Berdimuhammedowyň eline naruşnik giydirip tutsak etmeli. Jenaýat iş gozgalyp luwarda habar berilen soň hökmany ýagdaýda tutsak etmeli. Tutsak edilenden soň suut bolmaly, şo suutda dünýä uranmalarynyň öňünde onuň tutsak edilenligi baradaky ýanky kompromatlarynyň üstü bilen düşündirmeli. Näme sebäpden tutsak edileni. Biziň borjumyz bolsa şundan şeýlek watandaşlar Gurbanuly Berdimuhammedowyň tutsak edilmegini talap etmeli. Şu ministrlardan, şu pravazatçytniklardan sebäp olaram türkmen, olaram şulaň toruna düşen. Men pikirimçe bir azajyk insaf ba bolsa şunu her bir adam, her bir daşary ýurtda gezip ýören raýat özüniň watanyny sevýän bolsa, özüniň enatasynyň we dogan garyndaşlarynyň gowy ýaşamagyny isleýän bolsa hökmany ýagdaýda biz şunu talap etmeli. Gurbanuly Berdimuhammedowy tutsak etmeli. Şu manyda, şu tepde tutsak etmeli. Flashmob uradyň hökmany suratda. Şu kanala urassaňdan bolýar. Ya Türkmenistanyň halk hereketine hökmany suratda gyssagyl şu talaplarym bize gowy peýda etdi. Ene görüp otyrsyň köpçülik bolup Dursultanyň nemetde kemmämiz talap etdik, ana şonu aýyrdyk. Talap gowy zat. Vatandaşlar talap etmese, hiç il talap etmese, onda şu durşunda bundan beter bolup gider vatanymyz. Gelin talap edelim, gelin olaram öz işini etsin. Dünýä uramalaryň diýen zady şu halk ýatsa biz näme edip bilýäs? Şoň üçin halk ýatmaly, hemmämiz turaly, talap edelim, flashmob görnüşde ştaýk uradyň hökmany suratda. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowy tutsak etmeli uradyň. Sağ olun dinläniniz üçin köp. Biram ýanky aýtjak bolan zadym. Şu Watan Tatan programmasyna bir ýerden adamlar ine 10 günlükde ýa bir hepdelikde gördüm men tutupdyr bulaň emlägini nemeden bolupdyr. Ýanky ine şulaň şunýa 3-5 tane maşyn barken, 5-10 tane magazin barken, emma bular näme üçin? Näme sebäpden? Öz yegenleriniň, öz dogan garyndaşlarynyň we oň ýakyn adamlarynyň yüzläbende müňläp zatlar var, emlä var. Onda da halkyň zadyny öz adyna geçirip oturan emläkler var. Näme üçin? Onu eýdik görkezanoklar watan habarlarda. Adalatly prezident bolýan bolsa görkezmelken olaram. Näme üçin olary pravazatçytnikler tutanok. Ministrler, pravazatçytnikler agdy berip bolýan öz araňyzda. Hökman şu tutsak edin Gurbanuly Berdimuhammedowy. Sizden halk bolup, ýaşlar bolup, ähli halk bolup sizden talap etýär. Gurbanuly Berdimuhammedowy tutsak etmeli.